Salam qadirli ildeşler, Diri Sözler adlı gepleşigimize hoş geldiniz. Bugünkü gepleşigimizde yine de doğru adam iman ile yaşar diyen tema barada gürün ediyez. Ve ağır günlerde, kıyın günlerde adam yine de iman ile yaşamağını devam ettirmeli. Bu bize bu gece gündüzde, bizim hazırki dövrümüzde ve geleceğimizde dünyanın sonuna taraf gidiyen vaktinde, sonku günlerde yaşayanlığımız için bize ağır günlerde nehili kıyınçılıklı gün olsa da iman ile yaşap, öz durmuşumuzu iman ile cemlememiz için bugünkü edilecek görünler bize has kömek eder ve bizden ön hem ağır günlerde, kıyın günlerde iman ile yaşayan, iman kahramanların durmuşundan özümüz için gerekli sapakları öğreniriz deyip umid ediyen. Onlar köne ähde Habakuk peygamberin kitabından bu kiçi peygamberleri hasaplanılıyor bu kitaplar. Bu kitaptan biz şol dövrde bolup geçen vakalar varada görün edeli. Habakuk peygamber Babıl sürgünlüğünde vaktinde ya da başkaça Babıl şahlığı bütün imperiya olup daşdövrükteki bütün halkları, milletleri basıp alıp ve onlara ağalık edip onların üstünden hüküm süren dövrlerinde şol İsrail halkının Babıl'a sürgün edilmezinden ozal başlanıyor vakanı beyan ediyor. Ve gelin hazır birinci babtan ikinci, dördüncü ayetleri birlikte okalım. Habakuk peygamber İsrail halkının dolandırışı var da şol dövrdeki İsrail hakimiyetlerinin boluşu var da, milletin, halkın boluşu var da Hudaya şikayet edip şeyle sözler bilen yüzleniyor. Ya Rab, haçana çenli medet dile periyat edeyin. Sen kulak salyan mı? Zulümden periyat ediyen, yöne sen halas etmeyen. Näme üçün pisliği bana gördüryen. Yamanlığa nenen çıdayan. Zorluk ve zulüm gözümün alnında. Uruş kalmagalın, cencelin sonu gelen ok. Şonun için kanunun gücü yok. Adalata yol yok. Ervetler doğruçullardan üstün çıkıyarlar. Şeydibem hakikat yoyulyar. Yine İsrail halkının dolandırışı, hakimlerin dolandırışı, umuman halkın yağdayı varada Rabbe, Hudaya şikayet edip peygamber şeyle sözleri bilen yüzleniyor. Hakikattanım eğer bu ayetlerden uğur alsak, bu ayetleri esaslansak, peygamber bir periyat içinde, dert içinde, şeyler kıyın, hemişe adalatsızlığı, yankı, zulümü, zorluğu, nehili ervet zatları gözü bilen görüp durup, Hudaya periyat ediye, şol bir hatarda Hudaydan hiç cevap eşitmen, neme diye, nem için bana kulak salmayan, haçana çal periyat edip geleyin sen beni eşitmeyen, neme için bu ervetliği ve pisliği bana görmeye yol veriyen, men gözlerim bilen bu yamanlığı, bu ervetliği görüp nehili çıdap durayın deyip Hudaya nalış ediye, Hudaya zeyreniye, Hudaya şikayet edip yalvarıya. Ama onun yalvarışı uzak vakt cevapsız kalmaya. Huday ona bir cevap veriye. Hudayın beren cevabı peygamber için katı ağır geliyor. Seyredin birinci babın 5. 10. ayetlerinde Hudayın yankı peygambere beren cevabı yazılan. Bu cevap şeyle: milletlere seyredin, hayran kalın. Sizin günlerinizde, etçek işimi eşideninizde kulağınıza inanmarsınız. Özgelerin yurtlarını eğilecek olup, dünyanın çar tarafına yürüş ediyen, rehimsiz ve zalim Babıl milletini size karşı öcüktürerin. Ayılganç hem korkunçdırlar. Öz düzgünlerine göre hareket ediyerler. Atları barstan yürük. Özlerem giyeceki ağaç kurttan kuduz. Atları uzaktan yer kazıp geliyer. Av üstüne topulan bürgüt deyi okturuluyarlar. Zulüm etmekte onların hayalı, çölün yeli kimin öne dızayar.
Yesirleri çäge kimin toplayarlar. Padşaları maskaralayarlar. Hükümdarları yansılayarlar. Galaların üstünden gülýärler. Yanında depe yasap ele salyarlar. Olar yel kimin geçip gidýärler. Bu günäli adamların Hudaýy öz güýçleri diýip jogap berýär. Men pikir edýän Peýgamber üçin Hudaýyň jogaby hayran galdyrýan bir jogap boldy. Ol bu jogaby eşiden wagtynda aýdýar gulaklaryňyza ynanmarsyňyz. Peýgamber belki şikayet eden wagtynda ol özüçe şeýle çözgüde garaşandyr. Belki ol garaşandyr Hudaý gelip häkimlere akyldarlyk berer, padşaga akyldarlyk berer ýa-da gorku berer. Belki olar adalatly dolandyrmana başlarlar. Belki bulara Hudaý gorkusy geler. Ýa-da täze adam häkimeti çalışar. Ya bir zat eder häkimetde dogruluk emele geler, adalatlyk emele geler. Belki ecizi kanunluk bolmaz. Hudaýyň kanununa ve padşanyň kanunlaryna hormat goýan bir halk bolar. Umuman aýdan wagtynda ol özüçe göz öňüne bir çözgüt getirendir. Hudaý eger jogap berse şeýlerek jogap bermelidir diýip. Emma Hudaýyň berýän jogaby Peýgamberiň garaşýan ýa-da umyd eden jogabyna meňzemeýär. Ol näme diýär? Eger diýe Israil halkynyň padşalary, häkimleri, halky, milleti şeýle erwet bolsalar, gece gündüz erwetlik barada oýlanýan bolsalar, men diýe bu problemany, bu kynçylygy çözmek üçin olaryň üstüne diýe Babil milletini, Babil padşalygyny, Babil milletini olaryň üstüne hücum ettirerin diye. Ol Babillılar İsrail häkimlerinden, İsrail halkından has, yüz etse beter, zalim ve zorluk bilen hareket edýän bir millettir. Olar diňe diye başka milletleri basyp almaktan, olary zorlap, olaryň üstünden äskermezlik edip, olary depeläp, urup, ýenjip, öldürüp, yurtlaryny, şäherlerini yakıp, olary yesir almaktan diye, olar hoşlanýan bir yurt diye, şeýle bir ganun. Olaryň atlary ya bars kimin ýüwürükdir diye, özleri giýjäniň aç, gurttan diye, guduz adamlar diye. Olar diye bürgütdek öz awlaryna topulýan bir millettir. Olaryň eline düşmek şeýle bir elhençtir. Olar ýaly zalim millet ýokdur diye. Ve olar diye şeýle olaryň güýçleri ilki bilen näme diye. Olar beýleki döwletleriň, beýleki yurtlaryň padşalaryny basyp almak bilen olary maskaralap, hükümdarları yansılap, olaryň üstünden gülüp äskermezlik etmekten hoşallanýan bir millettir Babillylar. Olar diye yel kimin geçip gider İsrail'in üstünden. Bu günäli adamların diye Babillylaryň Hudaýy öz güýçleridir. Olar öz güýjüne, öz atlaryna, öz goşununa bil baglayan, olaryň öňünde diye özlerinden başka hiçbir beýik zat yok. Olar öz islegini yerine yetirýän şeýle rehimsiz, zalim bir millettir diye. Şol milleti İsrail halkynyň üstüne garşy öjükdirerin ve olar gelip diye İsraillary basyp alarlar. Peýgamber agyr bir kıyın ýagdaýa düşýär ve ol ýene de şikayet edip Bawullylary yamanlap başlaýar. Olar şeýle, olar beýle, nädip olara yol berjek, başka bir yolu yok mu diyen ýaly Hudaýa ýene de şikayet edip Bawullylary yamanlap Peýgamber başlaýar. Emma Hudaý ikinci gezek ona jogap berip şeýle diýe Habakuk Peýgambere. Reb maňa şeýle jogap berdi. Ayanlığı yaz, havarçı bir nazarda okar ýaly, onu düşnükli hem aydın edip yaz. Ayanlık bellenen wagt üçindir. O sonku günleriňiz hakta aýdýar. Bu yalan däl. Hayal bolsa da sen ona garaş. Ol wagt hökman geler, eýlenmez. Serede olaryň tekebbirligine, olaryň niyeti betpel. Emma dogruçul iman bilen ýaşar diýe. Bu jogaby eşiden wagtynda Peýgamber bir zada düşünýär.
Hudaý öz erkinden, öz isleginden el çekmeye. Ol öz yüreginde düven planını, etçek işini yine de etmek isteye, Hudaý mundan el çekecek del, Peygamber Hudaýyň etçek işine päskel berip bilmeye. Muňa garamazdan ol näme diýe Peygamber? Bu jogaby eşidip diye tutuş bedenim lerzana geldi. Sesinden doğdaklarım tibirdedi. Süngüm erep, dyzlarım saňyldadı. Emma bize hücum edýän halkın başından injek bedbahtlyk gününe sawyrsızlyk bilen garaşýaryn diye. Yine de Peygamber umydyny üzmeye, yine de ol babullaryň üstünden ediljek, olaryň üstünden geljek bedbahtlylyga diye sawyrsızlyk bilen garaşaryn diýip, yine de ol öz pikirinde, öz nämesinde durýar. Hudaýy özüne tarap ırjak bolup hereket edýär. Şu yerde bir hayran kaldıryan zat, doğanlar, meni hayran kaldıryan zat, bir bedbahtçılıkta Hudaýa şikayet etti, arz etti. Halkın içindeki adalatsızlık barada, zulüm barada, doğruluk yok dedi. Hiçbir Hudaýyň kanununa, kanunun gücü yok. Güçler, ecizleri ezýärler, hakkını iýerler. Umuman aydan wagtynda bir bulaşık ýagdaý barada Hudaýa arz edýär. Ve Hudaý gelýär de olardan ol halky terbiyelemek üçin olaryň üstüne, olaryň özlerinden beter, rehimsiz ve adalatsız halkın eline olary gulçuluğa berýär. Ve o gulçuluğa berilen wagtynda şeýle kıyın bir ýagdaýlar emele gelýär doganlar. Ýani özleri zalim, zulüm bolan halk, özlerinden beter bolan bir halkın elinde gulçulukta. Ve diýer ki ol Babyllylar şeýle başka milletlerin halklaryny, padşalaryny, häkimlerini askermezlik edip, olary yesir alıp, urup, aç gynap, işledip, üstünden gülüp diye şeýle şondan hoşallanyp ýaşayan bir millet diye. Buların hemmesini Peygamber öz gözü bilen görüp olaryň içinde ýaşamaly. Nähili pikir edýäňiz? Bu yerde ikinci babda, ikinci Hudaýa jogap beren wagtynda şu sözleri aýdýar. Doğru adam diye iman bilen ýaşar diye. Ýagdaýa seretmezden ikinci babın 4. ayadında emma doğru adam iman bilen ýaşar. Elbette her halkta, her millette boluşýaly. İsrail halkında da, şol döwürde de doğru adamlar bardy. Olaryň sany az olsa da, olar köp bolmasalar da, yine de Hudaýdan gorkyan ve doğrulukta ýaşayan halk bardy. Näme üçin İsrail halkynyň başına gelýän bu bedbahtçylykta doğru adamlar hem ejir çekmeli. Olar Babyllylar olaryň üstüne çözup gelen wagtynda olar erwetlere ceza berip doğrularına sowgat bermeýärler. Yok, olar üstüne çözup gelen wagtynda ýagşy diýme, yaman diýme, şol halkyň üstüne gelen bedbahtçylyk doğru adamlaryň hem üstünden gelýär. Olar hem yesir alınýar. Olar hem başka bir milletin eline düşýärler ve olaryň elinde gul kimin askermezlik kemsidilip, şeýle ezilip, söýülüp, işledip olary şeýle üstünden gülüp, kemsidip ýaşaýarlar. Doğru adamlar hem. Ve Peygamberiň özü de şol bir hatarda. Babyllylaryň eline düşüp, ol bedbahtçylygy öz bedeninde çekýär ve gözü bilen görüp ol her gün gynanýar. Seredin doğru adam iman bilen ýaşaýa diýmeklik şunda. İki hili ýaşaýyş var. Bütün dünýäniň başına gelen kynçylyk biz imanlılaryň üstümize gelip bilýär. Biz günäli olaly, günäsiz olalynyň tapawdy yok. Biziň hem üstümize şol kynçylyklar gelip bilýär. Keselçilik mi? Hemmelere gelen keselçilik bize de gelip bilýär. Hatta biziň döwrümizde keselçilik bir Hudaýdan bir gelen ceza diýip alsaň, onda ýagşy diýme, yaman diýme bu keselçilik, pandemi, koronavirus, imanly bol, imanly bolma seniň hem başyna gelip bilýär. Ya da başka ne açlık diýeli, horluk diýeli, keselçilik diýeli, uruş diýeli, dawa, jencel, dünýäniň başyna gelen hemme kynçylykda biz imanlılar hem bu kynçylygy
öz bedenimizde çekeriz. Ama bizim içimizde şeyle sorak dörep biliye. Ne için men Hudaya inanýana, men doğrulukda yaşamaya çalışýana, men doğrulukda Hudaydan korkup yaşayan, bu dünýäniň günälerine garşmayan, ne için bu dünyaya gelen kıyınçılıklar menin hem üstüme gelýär deyip öz içimizden Hudaya sorak verip şikayet edip bilýäs. Ama Hudaýyň berýän teselli sözleri köplenç bizim göwnümizden turman bilýär. Näme diýär Hudaý? Nähili betbagçylyk senin üstüne gelenem bolsa, iman bilen yaşa diýär. İman bilen yaşa diýilen söz bize teselli berici bir söz ýaly gelmeýär. Sebäbi biz adalat isleýäs. Näme için menin başıma geldi? Näme için Hudaýsyzlaryň başına gelmedik zatlary menin başıma getirdi Hudaý diýip içimiz şeyle gynanyp oturan wagtynda Hudaý doğru adam iman bilen yaşar. İman bilen yaşa oğlum, iman bilen yaşa gyzym diýär. Bu diýmeklik näme diýmeklik? Bu diýmeklik doganlar. Hemme kimin başına gelen kıyınçılık senin hem başına gelýär. Hemme kim yüreğini gatadyp Hudaýa garşy öýke kinede, Hudaýa garşy gaharda, Hudaýa garşy şikayatda ve gozalanda bunt götürüp Hudaýa garşy şeýle yaşayan olsa, doğru adam şol kıyın döwürlerde de başkaça yaşamalı. İman bilen yaşamalı. İman bilen yaşamak diýmeklik näme? Ýagdaýy görüp durupsyň. İçin ganap dur. Adalatsızlık. Yat yurtlardan, yat milletleriň elinde kemsitmelere duçar bolýan. Üstünden gülýärler, ezýärler, adalatsızlık edýärler, haksızlık edýärler, işledip hakyny bermeýärler. Näme kemsitme bar olsa edýärler. Muňa garamazdan bu ýagdaý üçin Hudaýa minnetdarlyk bildirip ol sana karşı yamanlyk edýän halky ýigrenmän, içinden ol halka nälet etmän, gargaman, olardan ar alman, söýgü bilen olara hormat koyup, boyun olup, olara hyzmat etmäňi dowam ettirmeklik, bu doğru adam iman bilen yaşar diýmekligi anladýar. İman bilen yaşamaklyk budur doganlar. Hemme zady bilip durup, hemme zady düşünüp durup, köp yerlerde bu menin günäm bilen yüze çıkmadı, men günäkär däl bu yerde diýip bilýänem bolsaň, ýene de yüzüňi aşak sallap, söýseler de, kemsitseler de, üstünden depeläp esseler de, käbir yerde hakyny bermeseler de, ýene de pes göňüllülük bilen Hudaýa hyzmat edişiň ýaly, diňe bir ýagşy bolsun, adalatly ýolbaşçylaryňa däl, erwet ýolbaşçylaryňa da, erwet hojaýynlaryňa da boyun olup, olara Hudaýa gulluk edişiň ýaly gulluk edip, ýagşylyk edip, bu kemsidici, seni peseldici wagtlary Hudaý gorkusunda geçirmeklik bu iman bilen yaşamaklıktır doganlar. Elbette menin aýdýan zatlarym gaty kıyın bir zatlardır. Bulary söz bilen aýtmaklyk yeňildir, emma öz gözleriň bilen bunu görüp yaşamaklyk gaty kıyın bir yaşaýyşdyr. Doğru adam iman bilen yaşar diýmeklik ýagdaýa nähili bolsa da bu ýagdaýy gözüň bilen görýän, bu adalatsızlygy gözüň bilen görýän, özüň hem şol kıyınçılıklaryň içinde yaşayan ve öz bedeninde de bu kemsitmeleri, bu seni aşağılap, seni ezişlerini özüň hem bedeninde çekýän, özüňe karşı da bu adalatsızlıklar edilýär. Muňa seretmezden Hudaýsyz, imansız adamlar ýaly, ýa-ni özüňe karşı senin üstünden basyş görkezýän, ýa seni sana hökümdarlyk edýän beýleki halklary ýigrenip ýaşamaklyk bar. Olary içinden olara yaman görüp ýaşamaklyk bar. İçinden olara giýje gündüz gargap ýaşamaklyk bar. Olara nälet okamaklyk bar. Olara bütünle yamanlyk arzu edip, ar almaga pursat agtaryp, içinde olara şeýle yaman ýagdaýda ýaşamaklyk bar. Bu bize değişti bir zat däl doganlar. Biz beýle ýaşamaly däl.
Doğru adam iman bilen yaşayar demeklik bu nähili kıyınçılık görsen de olara senin yolbaşçıların yani senin hükümdarlar senin üstünden hüküm ediyen olar yaxşı olsun, yaman olsun, adalatlı olsun, adalatsız olsun. Olara Hudaya hormat edişin yağlı hormat edip, Hudaya hizmet edişin yağlı hizmet edip, olara boyun olup ve öz vazifeni, öz borcunu doğru yerine getirip ve yüreğinde de olar için yaxşı zatları arzu edip, peselip ve pes gönüllülük bilen olara hizmet etmeklik. Bu iman bilen yaşamaklıktır doğanlar. Sebebi bu yağdayı İsrail halkı için Huday yarattı. Ne için yarattı? İsrail halkı şeyle tekebbir, adalatsız, Hudaydan korkmayan, şeyle ecize kanım, şol ervetliklere öz yüreğinden yer verdiler. Şunun için Huday onları terbiyelemek için, Huday onlarda yumuşak yürek yaratmak için, Huday onlarda adalatlık yaratmak için onları özlerinden de beter olan rehimsiz bir Babıllıların eline verdi. Ve ol Babıllılar onlara zulüm nämeligini, yamanlık nämeligini bir görkezsin. Ve menin halkım İsrail'de yumuşak yürek emele gelsin, pes gönüllülük emele gelsin deyip onları düşmanın eline verdi. Şunun için seyredin 2. babın 3. ayadında Peygambere Huday şeyle cevap veriyor. Ayanlık bellenen vakt üçündür. O sonku günleriniz hakta aydiyar. Bu belli bir vakt için. Hemişe beyle olmaz. Ama belli bir vakt için bunu bir terbiye sapağı hükmünde kabul edin diye. Bu terbiye sapağında biz imanlılar ağır günlerde de vaktlayın bu kıyınçılık günlerinde iman bilen yaşamalı. Bize karşı yamanlık edenler için hayır dua etmeli. Bize karşı yamanlık edenlere yaxşılık etmeli. Hiç açan ağır almak isteğine yüreğimizden yer vermeli değildir. Huday ölçmeninki övezini men vererim diye. Ağır almalı olsa Huday alar. Ama bizim yüreğimiz temiz ve pek olmalı. Pes gönüllülük gülen, yumuşak yürek gülen ve hem mezadı görüp durup, düşünüp durup özümüzü peseldip bu kıyınçılıklı zamanımızı, kıyınçılıklı vaktimizi iman bilen yaşap geçirmelidiriz. Bu bütün İsa Mesih'e iman eden ehli İsa'nın şagirdleri şu şeyle yaşayışa çağırlandırlar doğanlar. Köne eh dövründe, şol kıyın dövrlerde de Huday şol bir zadı aydiya. Biz ne etmeli bu adalatsızlıkları görüp deyip doğru adamlar Huday'a peryat eden vaktinde doğru adamlara Huday siz de diye ne doğrular bilen belelikte ecir çekersiniz. Bu kıyınçılık hemmenizin başınıza geldi. Ama siz imansız adamlardan tapatılıkta siz başka hili yürek bilen bu kıyınçılık vaktlarınızı iman bilen yaşap geçirin diye. Bu Huday'ın seyredin, Peygamberin şikayeti Huday'ın cevabı. Peygamberin şikayeti Huday'ın cevabı. Sonunda meni begentiriyen neticeler var. Peygamberin durmuşunda bolup geçen, onun yüreğinde bolup geçen ütkeşiklik beni has begendiriye. Bu ütkeşiklik nemeden ibarat? Gelin bunu belelikte okalın. Neticede şol kitabın sonki ayatlarında 3. babın 17-19. ayatlarında seyredin Habakuk peygamberin yüreğine ehli ütkeye. İncir ağacı güllemese de, üzüm ağaçları meyve getirmese de, zeytun ağaçları hasıl vermese de, ekin meydanları hasıl öndürmese de, davar ağılları boş kalıp, yatakları mal qarasız bolsa da, men repte şatlanarın. Halaskerimde yüreğim coşar. Beyik Huday, gücüm kuvvatımdır. Ayaklarımı keygin ayakları dek edip, meni belentliklerde gezdiriyer. Yine şunun bilen, onun bütün şikayetinin kutarıya. Sonunda Peygamberin yüreği, Huday'ın isteyen yüreğine öğrüldü. Ol ne zatları gördü? Ol kıyınçılık dövrlerde de iman bilen yaşap geçirmele çağırıya Huday onu, ona düşündü.
Şol kıyınçılıkları da pes göğünlülükte iman bilen geçir. Başkaça aydan vaktimizde öz sözlerimiz bilen halkın, milletin, başka bir halkın elinde kul yağdayında yaşayanan bolsa, kemsitmelere, peseltmelere duş gelyenem bolsa, onları başka millet ezyenem bolsa, onlara karşı adalatsızlık edyenem bolsa, işledip hakkını vermeyenem bolsa, onun üstesine yine urup yencip onları askermezlik edyenem bolsa, bunları gözün bilen göryenem bolsan, belki bu katnaşıklar senin en başına gelenem bolsa, yine de Hudayı şöhratla, Hudayda şatlan, Hudayda begen, o seni bakı terk etmedi. Bu senin durmuşunda bir sapaktır. Vaqtlayın bir dövür üçüyindir. Emma geleceğin Hudayın bakı mekanında, bakı evedi cennetinde bolar. Bu dünyadaki bu kıyınçılık çağında, vaktinde iman ile yaşap geçirdiği. Doğanlar, her birinizin öz kıyınçılığınız vardır. Her birinizin durmuşunuzda özünüzün babılınız vardır. Her birinizin durmuşunuzda özünüzün babıl halkı vardır. Sizi de ezyen, sizi de eziyet çektiriyen, sizi de kıyınçılıklar dörediyen sizin durmuşunuzda adamlar vardır, yağdaylar vardır. Siz hem öz içinizden, men neme günahım var, men günah etmedim, men ne hak yere ecir çekiyerim deyip Hudaya karşı içinizde şikayetler vardır. Belki siz doğrudursunuz, hakikattan hem sizin günahınız yoktur. Ama Huday bugün size Habakuk peygambere veren cevabından başka bir cevap verer mi ki? Men fikir ediyen vermez. Doğru adam iman bilen yaşar deyip cevap veriyor. Belki bu cevap sizin gönlünüzden turyan değildir. Belki bu cevap sizin qaraşyanınız değildir. Ama Huday size yine de şol cevabı veriyor. Doğru adam iman bilen yaşar. Siz hem Habakuk yalı bu kıyınçılık dövrde, bu kıyınçılık dövrde geçen sapağınızdan bir netice çıkarın. Neticesi o bir netice olsun. Üzüm ağaçları meyve vermese de, zeytun ağaçları hasıl vermese de, ekin meydanları hasır öndürmese de, davarlar, ağıllar boş kalıp, yataklar mal qarasız bolsa da, yine de men Rab'de şatlanırım ve Hudayıma şükür edip onda yüreğim coşya deyin. Huday size yine de o sizin gücünüz, kuvvatınız, Huday sizi yine de ayaklarınızı keyin ayakları dey edip, sizi belentliklerde yine gezdireceğine söz veriyor. Koy Huday bizim hemmemizi bereketlesin ve korasın. İsa Mesih'in adı bilen. Amin.